Daşoğlu vilayetinin Göroğlu etrafında bolan yol helakçiliginde kämillik ýaşyna yetmedik 3 mektep okuwçysy helak boldy. Bu waka şaýat bolanlaryň Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtmagyna görä, helakçilik polisiýa işgäri tarapyndan dolandyrylýan awtologyň mesjidden gaýdyp barýan adamlaryň üstüne batly sürülmegi netijesinde ýüze çykdy. Waka 5-nji aprelde gije sagat 11 töwereginde etrabyň Bedirkent, Ozolkada Niýazow Taýhan birleşiginde boldy. Şonu yerli polisiýa bölüminiň uly leýtenanty Aşa Serhoş ýagdaýda guruluk wezipesini ýerine getirip özüne degişli territoriýany aýlanýan mahaly ulogy Aşa ýokur tiýlikde dolandyrýar we onu tarawa namazyny okap ýoluň gyrasyndan ýörep öýlerine barýan 5 adamyň üstüne ötürýär. Olaryň 2 sanaty gaçyp ýetişýär. Ýöne 3 ýaş oglan ulogyň aşagyna galýar. Diýip Sewitdäki habarçymyz aýtdy. 10-njy we 11-nji sınıflarda okuyan 2 okuwçy wakanyň bolan ýerinde helak boldy. Şeýlede ýene bir okuwçy Göroğlu etrap hasahanasynyň intensiw bejeriş bölüminde aradan çykdy. Olar Sewit'in 22-nji mektebinde okuýardylar diýip habarçy waka boýunça derňew işiniň başladylandygyny, ýöne polisiýa işgäriniň henis tutsak edilmändigini aýtdy. Diňe sud işi gutarandan soňra tutsak edilýär. Adatça şeýle helakçylikler ýüze çykanda polisiýa işgärleri 3 ay düzediş işine uğradylýar diýip habarçy sözüne goşdy. Azatlykda helakçylyga sebäp bolan uly leýtenantyň şahsiýetini anyklayan maglumatlar bolsa-da onu köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Bu aralykda helak bolan mektep okuwçylarynyň enatalary we dogan garyndaşlary bu ýagdaýdan närazy bolup polisiýa işgäriniň uzak möhletleýin türme tutsaglygyna höküm edilmegini isleýärler. Polisiýa arak içip wezipe borçlaryny ýerine ýetirýärkä döwlet ulagynda biýüne raýatlary kakyp öldürýär. Adalet ýok, adalet isleýäris. Oňa agyr jeza berilmese razy däl diýip habarçy helak bolan okuwçylaryň biriniň hosarynyň aýdan sözlerini titirledi. Habarçy munyň Sewitde polisiýa işgärleriniň serhoş ýagdaýda wezipe borçlaryny ýerine ýetirýän mahaly ýol helakçylygyna sebäp bolmagy bilen bagly birinji waka däldigini hem aýdýar. Mundan 3 ýyl çemet Ozol Göroğlu etrap polisiýasynyň 5 işgäri içkili ýagdaýda ulag dolandyryp uly ýol helakçylygyna uçurady. Bu waka Gazyojak Daşoğlu ýolunyň Göroğlu etrapdan geçýän böleginde Daşoğludan takminan 40 kilometr uzaklykda boldy. Şonu 4 polisiýa ofiseri aradan çykdy Diýip habarçy belledi. Bu aralykda yerli ýaşaýjylaryň ençemesi wezipe borçlaryny ýerine ýetirýän mahaly serhoş ýagdaýda ýol hadisalaryna sebäp bolan polisiýa işgärlerine ýeterlik jeza berilmeýändigini aýdýar. Adam pidalaryna sebäp bolan polisiýa işgärleri tutsak edilenden 3-6 ay soň günä geçişlikde azatlyga goýberilýär we öýlerine dolanýar. Olara ýeterlik jeza berilmediligi şuňa meňdeş helakçylykleriň ýene gaýtalanmagyna sebäp bolýar diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk baýdylanlar barada yerli polisiýa bölümünden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri we köpçülüklerin habar berişleri işdeleri adatça ýurtda bolýan ýol helakçylykları ýa-da tebii hadisalar barada maglumat bermeýärler. Bu helakçylyklerde ýylda näçe adamyň wepat bolýandygy baradaky statistika hem mälim edilmeýär. Ýöne Azatlygyň habarçylary we garaşsyz neşirler adam pidalaryna getirýän köçe ýol, otly betbagçylyklar barada ýyl-ýyldan maglumat berýärler.